Türkmenistan internet el yeterliligine we VPN ulanjylaryna batyş etmegini dowam etdirýär. Habarçylarymyzyň aýdýaşy internete ygtybarly girmekdäki kynçylyklar bir ýarym ay mundan odal başlandy, emma petiklenmegine we adar berilmegine garamazdan ulanjylaryň VPN-e bolan isleg artýar. Şuňlar Türkmenistanda VPN ulanjylary internete girmek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur bolýarlar. El yeterli bolanda pursatdan peýdalanýar, VPN-leriň köpüsi petiklenýär. VPN olmasa internetde tomoş edip boljak zat ýok diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýurtdaky VPN petiklemeleri hem umumy görnüşde hem de belli bir ulanjylara gönükdirilýär. VPN-i açanyňyzdan tizlik peselýär we hiç ýere girip bolmaýar. Hatda bir ýa-da bir ýarym ay mundan ozal hem bu şertlerde hemme zat kadalydy diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň sözlerine görä ýurtda internete girmek bilen baglanşykly häzirki kynçylyklar türkmen häkimetleriniň bloklardan geçip bilen VPN serwerlerine garşy alyp barýan görüşiniň güýçlenmegi bilen baglanşykly. Awgust aýynyň ortalarynda Azatlyga Türkmenistanyň GKT internet üçinçisi Türkmen Telekom kompaniýasynyň tehnik binýadyny güýçlendirýänligini daşary ýurtly hünärmenler tarapyndan oturdulan täze enjamyň ýyzarlamalary we internet gözegçiligini güýçlendirmäge mümkinçilik döredýänligi ma'lum boldy. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan berk gözegçilikde saklanýar. Köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdelerine şol sanda Azatlyk radiosynyň web sahypalaryna hem sosial ulgamlara gönden göne girip bolmaýar. Bloklardan aýlanyp geçmek üçin ilat VPN serwerlerini ulanmaga mejbur bolýar. VPN hyzmatlarynyň el yeterliliginiň öňündäki tehnik päsgelçilikleri bilen birlikde Türkmenistanda ulanjylara we gurnaýjylara azar bermek dowam edýär. VPN-i gurup berýän ustalaryň köpçülikliň tutsak edilmegi we soragy çekilmegi bilen baglanşykly wakalaryň biri Awgust aýynda ma'lum boldy. 31-nji iýulda mobil telefonlaryny bejerýän 30 töwereg adam tutsak edildi. Olar müşterileriniň telefonlaryna VPN gurmakda we tölegli programmalara abona ýazdyrmakda göman edildi. Azatlyň çeşmelerine görä ilkinji gedek tutulanlar şonda 15 gün tutsaklykda saklandy ýa-da olara jerime salyndy. Ikinji ýa-da üçünji gedek tutulanlaryň işi elinden alındy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň 15-nji sentýabrda gurrun bermegine görä, soňky hepdelerde koronawirusyň ýaýramagyna garşy görüşiň çäginde bazarlarda we sowda merkezlerinde telefonlaryň satylýan we abatlanýan hyzmat merkezleriniň karantina ýapylmagyndan soň VPN oturtmak bilen bagly täze tutga tutluklar barada eşidilmeýär, emma ulanjylar basyş astynda galýarlar. Köpçüliklerin reýetleri, provokasiýalar we tutsak edilmeler bir ay mundan ozal tamamlandy. Hemme zat karantina ýapylan soň indi olar esasan VPN ulanjylara basyş edýärler diýip habarçymyz aýdýar. Gadagan edilmegine we azar berilmegine garamazdan ýurtda internete ygtybarly girmek mümkinçiligine bolan gyzyklanma we isleg artýar. Azatlyň habarçylarynyň belleşi ýaly häkimetleriň düýpli garşylygy şertlerinde de ulanjylaryň sany şol sanda has uly ýaşly nesilleriň arasynda köpelýär. Indi gyzykly tarapy ozal internet bilen gyzyklanmaýan we ony esasan hatalyşmak we iş üçin ulanýan adamlar hem gyzyklanýar. Ýaşul nesil şeýle hem işgörleriň intelligensiýanyň döwlet işgärleriniň wekilleriniň ençemesini bilýärin. Bu kategoriýa ýurt bilen baglanşykly wakalar bilen gyzyklanyp başlady diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä ulanjylaryň sanynyň köpelmegi sebäpli häkimetler hemmeleri ýyzarlamak mümkinçiliginden mahrum bolup soragy çekmek we söhbetdeşlik geçirmek bilen çäklenýärler. Howa bu hemişe bolup geçýär ýöne häkimetler ýetişmeýär indi. Adam sany köpleri çagyrýarlar ýönediňe bir polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrligine däl olary podýezdleriň girelgelerine çykmaga çagyryp aýag üstünde gürleşip gidýärler. Kim bilen näme edýändiklerini, kim bilen aragatnaşyk saklaýandyklaryny soraýarlar. Daşary ýurda ýüz tutmazlygy, surata düşürmezligi ýa-da hirsat iýbermezligi maslahat berýärler diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä VPN ýaşlaryň arasynda hem meşhur. Olar esasan TikTok, YouTube we Instagrama girmek üçin gurdurýarlar we sosial ulgamlary öz-özlerini görkezmek üçin ulanýarlar. Türkmen ýaşlary bütün dünýäde bolşaýaly öz suratlaryny we videolaryny paýlaşýarlar.